Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baky tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşýäs. Şun hormat prezident Huda Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister komitetining başlygynyň o ýetene toplumly gödäwçiligi diýen orunwatarynyň hememi vilayetler häkimleriniň gatnaşmanda sanly ulgam arkaly iş masadan geçirdi. Gün tertibine vilayetler durmuş ykdysady ösüşiniň ileri turýan wezipleri, möhümliğini owagy jurgy işleriniň başy hememi döwlet turmuşynyň beýleki möhüm wezipeleri girdirildi. Hormat prezidentime de sanry ulgam arkaly geçirilýän iş masagyny açyp, onuň gün tertibine geçmek bilen Ministrler Kabinetiniň geçen hepde geçirilen meclisinde vilayetler boýunça 2022-nji ýylda owagyjylyk ekinlerini yerleşdirmek hemde önümleri öndürmek hakynda hemde Türkmenistanda 2022-nji ýylda gowaçanyň ýokary hasylyny ýetişdirmek hakynda kararlaryň şeýle hem vilayetler hemde etraplar boýunça suwdan peýdalanmagyň çäklendirilen meşgullerini tasdiklamak hakyndaky buýrugyň kabul edilendigini bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz ýurdumyzyň owasynagy toplamyny mundan meýlekde özgörtmäge, öndürilen owagyjylyk önümleriniň möçürini artdyrmaga we ýurdumyzda azyk bolşugyny üpsetmäge önükdirilen bir resmi namelerden gelip çykan bir näçe wezipeleri ödüşekdi. Hemde hasabat bermek üçin Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanow söz berdi. Häkim vilayetde şol sanyna owasynagy tulgamyna işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. Agdalan kararlaryň durmuşa geçirilmegi babatda ýerine ýetirilýän işler barada habar berdi. Şol kararlara laýyklykda gowaçanyň ýazlyk we güýlük yer almanyň, soganyň, güýük bakça we beýleki owagyjylyk ekinleriň ekiljek yerlerini, tohumlaryny hemde eksport ediljek tehnikalardyr gurallary möhüme taýýarlamak işleri alınıp barlýar. Hyzgysana Akyl vilayetinde şu ýyl owagyjylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin jemi 362,61 min hektar, şol sanyna gowa çekmek üçin 135 min hektar yer berilip berildi. Şonça meýdanyň 280 min tonna hasyl almak gözüňde tutilýar. 195 min hektar meýdanyna buğdoý ösürip ýetişdirilýär. Yer alma ösürip ýetişdirmäge 13,1 min hektar, göýe ekinler üçin 9,138 min hektar, bakçy üçin 3,132 min hektar, gözükli we dänilik ekinler hemde künji üçin 251 min hektar, hemde mekkejewen we 1 ýyllyk otlar üçin 1,16 min hektar bölünip berildi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakallew vilayetde owagyjylyk meýdanlaryny alınıp barlayan häzirki işleriň barşy barada hasabat berdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyzyň degişli kararlarynyň çäklerini amala aşyrylýan gowaçanyň hemde beýleki ekinleriň ýalky ekişine taýýarlyk görüşi, ilatyň ýokumly önümleri bolan islerini kanatlandyrmak maksady bilen göýek we bakça önümleriniň öňülüşiniň möçürini artdyrmak boýunça ýüňde goýulan wezipeleri çözmek maksady bilen görülýän çäreler barada hasabat berildi. Şu ýyl vilayetde owagyjylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmäge bölünip berilen ekrançyk ýerleriniň umum meýdany 71,143 min hektara deňdir. Onun 10 min hektary gowaça ösürip ýetişdirmäge ýetlenenler, 50 min hektar meýdanyny buğdoýa degişli ýyda edilýär. Şeýle hem şu ýyl 3 min hektarda gant çugunlary, 2,19 min hektarda yer alma, 4,060 hektarda göýe ekinleri, 2,620 hektar meýdanyna bakça, 50 hektarda közükli, dänilik ekinler we künji, 200 hektarda bolsa mekkejewen we 1 ýyllyk ekinler ekiler. Soňra hormat prezidentime de Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim vilayetde işleriň ýagdaýy, güýlük buğdoý ekinlerine ýyda edilmegi, gowaçanyň hemde beýleki owagyjylyk ekinleriniň ýazky ekişine taýýarlyk görmek bilen birlikde owasynagy toplamyna amala aşyrylýan diýipgiller barada hasabat berdi. Vilayetde 145 min hektar meýdan ekilen buğdoýdan bol hasyl almak orunyna netijeli işler durumça geçirilýär. Şu ýyl owagyjylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin jemi 324,20 hektar yer bölünip berildi. Şonça meýdanyň 140 min hektaryna gowaça ekiler. Şaly ösürip ýetişdirmäge 8,11 min hektar, yer almy üçin 8,18 min hektar, göýe ekinlerini ekmek üçin 7,405 hektar, bakça ekinler üçin 3,745 hektar, gözükli we dänilik ekinler we künji üçin 8,127 min hektar, hemde mekkejewen we 1 ýyllyk otlar üçin 1,17 min hektar yer bölünip berildi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayetde işleriň ýagdaýy, şu günler owagyjylyk işleriniň alınıp baryşy, hyzgysana ekrançyk meýdanlaryna agrotehnik çäreleriň ýerine ýetirilşi barada hasabat berdi. Şeýle hem häkim halkyň arkadagy zamanaty ýylyna vilayet boýunça 363,133 hektar meýdanyna owagyjylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmegiň gözüňde tutilýanlygyny habar berdi. Hyzgysana vilayet boýunça 130 min hektar meýdany gowa çekiler. Şeýle hem 10,12 min hektara şaly, 2,13 min hektara yer alma, 3,950 hektara göýe ekinleri, 2,11 min hektara bakça,
3320 hektara gözükli we diýenli ekinler we kunji 2,13 hektara mekkejegin we 1 ýyllyk otlar ekiler. Şunlar vilayetin buğday ekilen 130 hektar meýdanyna akinlere agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda iýde işler dowam edýär. Soňra Mar vilayetiniň häkimi Anna Berdiýew owozlyk buğdagyny alınıp barýan işler barada hadabat berdi. Hudutanna güýlük buğday ekinlerine iýde etmek boýunça amala aşyrýan agrotehnik çäreler, ekrançyk ýerleriniň degişli tehnikalary we gurallaryň ýaly gowy çekişine taýýarlygy barada habar berildi. Şeýle hem häkim şu ýyl vilayet boýunça 366.670 hektar meýdanyna owozlyk ekinlerini ösürip yetişdirmegiň meýilleşdirilýänini aýtdy. Şol sanna vilayet boýunça 165.000 hektar meýdana gowy çekiler. Bundan başga da 14.019 hektara gans çugunlary, 12.019 hektara yer alma, 2.605 hektara gögekini, 4.315 hektara bakça, 2.350 hektara közükli we diýenli ekinler we kunji, 1.500 hektara mekkejegin we 1 ýyllyk otlar ekiler. Vilayetin Dähmeser baba daýhanlary şugunlary buğday ekilen 170.000 hektar meýdanyna ag ekinlere agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda iýde işlerini alyp barýarlar. Soňra Ahal vilayetiniň häkimi 2022-nji ýylda vilayet boýunça 28.310 hektar meýdanyna ýarlyk we güýlük yer almany, güýek we bakça ekinlerini ekip, ondan bol hazyl öndürmek bilen baglanyşykly hadabat berdi. Soňra Balkyn vilayetiniň häkimi vilayetin Dähmeser baba daýhanlary tarapyndan şu ýylda vilayet boýunça 9.630 hektar meýdanyna ýarlyk we güýlük yer almanyň hemde güýek bakça ekinlerini ekip, olardan bol hazyl öndürmek bilen baglanyşykly ýerine ýetiljek işler barada hadabat berdi. Soňra Daşoğlu vilayetiniň häkimi 2022-nji ýylda vilayet boýunça 28.220 hektar meýdanyna ýarlyk we güýlük yer almany hemde güýek we bakça ekinlerini ekip, olardan bol hazyl öndürmek boýunça ýerine ýetiljek işler barada hadabat berdi. Soňra Lewap vilayetiniň häkimi hadabat bermek bilen şu ýyl vilayet boýunça 11.670 hektar meýdanyna ýarlyk we güýlük yer almany hemde güýek hemde bakça ekinlerini ekip, olardan bol hazyl öndürmegiň maksat edilýänligini habar berdi. Tanlyl we markalyga geçirilýän iş maslahatyndan soňra Mar vilayetiniň häkimi hadabat bermek bilen 2022-nji ýylda vilayet boýunça 28.170 hektar meýdanyna ýarlyk we güýlük yer almany hemde güýek bakça ekinlerini ekip, olardan bol hasyly ösürip yetişdirmek maksady bilen netijeli işleriň alınıp barýanyny barada hadabat berdi. Soňra iş maslahatynyň başyna vilayetleriň häkimleri gowy çekilmeli meýdanlaryň hemde paýta öndürmegiň meçhulleri, şeýle hem gowça meýdanlar üçin goýberjek mineral dökünleriň meçhulleri barada hadabat berdiler. Ahal vilayetiniň häkimi 135.000 hektar meýdana gowy çekmegiň meýilleşdirilip, şonça meýdandan 280.000 tonna hasyl almagyň gözeňde tutulýanyny habar berdi. Şeýle hem hadabatyň başyna gowy çekinlerini degişli mineral dökünler bilen iýmitlendirmegiň gözeňde tutulýanyny gaýdyldy. Soňra Balkyn vilayetiniň häkimi gowçanyň 10.000 hektar meýdanyny ekişine geçirip, ondan 10.000 tonna agaltyn almagyň meýilleşdirilýäni barada hadabat bermek bilen bu işleri üstünlikli ýerine getirmek üçin mineral dökünleriň gerekli meçhullerini tarp etmegiň gözeňde tutulýanyny aýtdy. Daşoğlu vilayetiniň häkimi gowy çekmek üçin 140.000 hektar meýdanyň bölünip berileni barada habar berip, ondan 275.000 tonna paýta taýýarlamagyň maksat edilýänligini aýtdy. Şunu ekinleri gerekli mukdarda mineral dökünler bilen iýmitlendirmek gözeňde tutulýar. Lewap vilayetiniň häkimi şu ýyl paýta sürüp ýetişdirmek üçin 130.000 hektar meýdanyň taýýarlanyny barada aýdyp, şonça meýdandan 320.000 tonna ýokary killi hasyl almagyň paýtaçy kärnişleriň öňünde duran möhüm wezipeleriň birdigini habar berdi. Şu maksada ýetmek üçin gowçany gerekli meçherde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek gözeňde tutulýar. Mar vilayetiniň häkimi Tanlyň markaly hadabat bermek bilen şu ýyl ýaly ekişme mewsiminde gowçanyň 165.000 hektarda ekiljekdigini habar berdi. Şonça meýdandan bir gymmatly çegmalyň 365.000 tonnasyny ösürip ýetişdirmek meýilleşdirilýär. Gowçany degişli mineral dökünler bilen goşmaça iýmitlendirmek maksat edilýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gellew, owozlyk toplumynyň işleriň ýagdaýy, oýtanaga toplumyny möhümleriň çärelerini ýerine ýetirişi, ýurdumyzda azyk bolşugyny üpsin etmek boýunça görülýän maksady gönükdirilen çäreler barada hadabat berdi. Hormat prezidentimiň vilayetler boýunça 2022-nji ýylda owozlyk ekinlerini ýerleşdirmek hemde önümleri öndürmek hakynda kabul edilen kararyna laýyklykda vilayetlerde owozlyk ekinlerini olaryň görnüşleri boýunça ýerleşdirmek hemde ekmek üçin bölünip berilen umumy meýdany 1.403.120 hektardan ibaret bolan meýdanyna geçiriljek ekşe taýýarlyk görmek boýunça ýerur işler amala aşylýar.
Mundan başga da bir resmi nama laýyklykda 106.000 hektar ýere yer alma we göýük bakça ekinlerini, şol sanyna 65.000 hektar meýdana bir ekinleriň ýazlyk, 41.000 hektar meýdana güýzlük görnüşlerini ekmek meýleşdirilýär. Şeýlelikde şöyle bir maksatlar üçin bölünip berilen yerleriň meýdany 50.450 hektar köpelýär. Häzirki wagtda yerleri, tohumlary, ýürütü tehnikalar we gurallary ekşe taýýarlamak işleri alınıp barylýar. Hormat Prezidentimiň Türkmenistana 2022-nji ýylda gowaçanyň ýokary gatylyny ýetişdirmek hakynda kabul edilen kararyna laýyklykda 580.000 hektarda bir gymmatly tehnika ekmek hemde agaltynyň 1.250.000 tonna gatylyny öndürmek gözüňde tutulýar. Häzirki wagtda wilayatlerde yerleri sürmek we ekiş mewsimine toplumlaryň taýýarlyk görmek işleri geçirilýär. Şonuň bilen bir gatarda wilayatlaryň gallaçy baba daýhanlary howa şertlerini gözüňde tutup ýurdumyz boýunça 690.000 hektarda buğday ýetişdirilýän meýdanlary ösüşdigini tutýarlar hemde mineral dökünler bilen imitlendirmek işlerini amala aşyrýarlar. Şeýle hem vice-premier Türkmenistanyň suw kodeksine laýyklykda suw serişdelerini tygşytly we rejeli peýdalanmak, ýylatymyzy, owagçylyk ölümlerini öndürjileri, tenagat budugyny we beýleki suwdan peýdalanjylary suw serişdeleri bilen üpşin etmek maksadyna amala aşyrýan işler barada hatabat berdi. Hormat Prezidentime de hatabatlar dinläp, milli iqtisadymyň ýetäti pudoklarynyň biri bolan Owetnagy toplumynyň uly kuwaty eýedigini, onuň amala aşyrylmagynyň bir ulgamda baý milli tejribe bilen taýdaşyk utgaşdyrmak arkaly urduş ilmlaryň ýöňdewaji kazananlaryna hemde döwrewa tehnologiýalary dayanmalydygyny belledi. Owagçylyk öňümçiginiň netijeleriniň artdyrylmagy, urduş tüzümleriň şol sanyna gaýtadan işleýän ulgamyň kämilleşdirilmegi, pudogyň ösüşiň hil taýdan tez derejesine çykarylmagy bu ulgamda ýaýlananlaryň özgertmeleriň wajyp wezipeler bolup durýar. Şunu yerden oýlanjykly peýdalanmak, owagçylyk ekinleriniň hasyllygyny ýokalandyrmak meselelerine aýratyn ünsürliýär. Şu babatda ekin dolanşygynyň almy taýdan esaslandyrylan usulla alınıp barylmagy, her wilayatyň toprak howa şertlerini nazar alyp, seçkiçilik işiniň kämilleşdirilmegi uly ähmiýete eýdir diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Buların ýaklyty ýurdumyzda azyk bolşugyny hassa pugtalandyrmaga, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan ölümleri öndürmek wezipeleriniň üstünlikli çözülmegine hemde ýylatyň dürli ýokary hilli ölümleri, şol sanyna yer alma, göýük, bakça we miwe ölümlerine bolan isteklerini dol kanagatlandyrmaga ýardam bermäge gönükdirilenler. Şu maksatlar bilen güýlük buğdaýa degişli derejede ýytyk edilmegini üpşin etmek, ýa-da gowy çekiş mewsimine düýpli taýýarlanmak, hemde ony has amatly möhletde geçirmek, buğdaýyň, agaltynyň we beýleki owagçylyk ekinleriniň bereketli hasylyny almak üçin bar bolan ähli mümkinçilikleri ulanmak zerurdur diýip milli liderimiz belledi. Hemde vice-premier we wilayatlaryň häkimlerine anyk tawşyklar berdi. Hormat Prezidentime de Owetnagy toplumynyň we beýleki pudoklaryň taýdaşykly ösüşiniň möhüm şerti bolan suw serişdelerini netijeli peýdalanmagyň, daş goşagy goramagyň, halkymyzyň amaty durmuş şertlerini öretmegiň, döwletimiziň durmuş ykdysat syýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýanyny belledi. Şeýle hem döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň owagçylyk pudogyna suw tygşytlaryş tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagyň, suwurumly ekrançylykda ägir türlü tejribe toplan pederlerimiziň köp asarlyk görelgelerini dikeltmek boýunça işleri maksatnamalyň esasy dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormat Prezidentimiz munyň her hektardan alınýan hasylyň hassa ýokalanmagyna, Owetnagy toplumynyň ägir türlü mümkinçilikleriniň dogry durmuşa geçirilmegine itergi berjekdigini belledi. Hemde bu babatda vice-premier we wilayatlaryň häkimlerine birnäçe anyk tawşyklar berdi. Hormat Prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilen iş masalyny jemläp, oňa atnaşanlaryň äkletine berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny hemde bir karar watanymyzyň gülläp etmeginiň, halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşynyň bähfidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Halkyň arkadagly zamana selip ýylan 2022-nji ýyly şadlykly garşylan pursatlaryny Mehriban arkadagymyzyň täze döwreden Jan Watanym Türkmenistan atly şahirana goşgusyny döwletli ojagyny bagtyar maşgalasyna agtyklaryny okap bermegi hemem ony halkymyza sowgat bermegi Mary welaýatynyň ähli ýylatynyň kalbyna şadlyk duýgusyny döredip welaýatyň bagtyar raýatlaryny täze üstünliklere ruhlandyrdy. Mary vilayeti häkimliginiň Mary vilayeti ýanlar bölüminiň we jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna
Hormatly Prezidentimizin halkymyza sowgat beren jan Watanym Türkmenistan adly täze goşgutyna bagyşlanan dawarly maslahat ýokary ruh halentligi betlendi. Welaýatyň bagtyar ýaşaýjylarynyň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylarynyň, ýaşul netliň wekilleriniň, bilim, medeniýet, saglyk goraýşy ulgamlarynyň işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen dawarly maslahat öňe biziň beýik şygaryma diýilip atlanyrly. Mehriban arkadamydan çuňurmany mazmuna ýorulan watançylyk terbiýesine uly ähmiýeti bolan şahirany goşguty bagtyar halkymyza uly üstünlükleri, beýik ýeňişleri ruhlanyrdy diýilip maslahatdaky çykyşlarda bu ýson çülen bellenildi. Hormatly Prezidentimizin jowhar paýhasyndan dören bu ajaýyp goşguýynyň her bir setri bagtyar raýatlarymyzyň edi diýarymyza bolan söýgüsini bu ýsonçyny hasan belende götürip, parahatçylyga, birek bilen ananşmaga, dost soňlygy bolan çağırş bolup ýanlanýar. Halkymyzyň 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanasy ýylyny şatlykly garşylan pursatlaryna, mehriban arkadagymyzyň Jan Watanym Türkmenistan adly goşgutyny ilki bilen maşgala dalaryna agtyklaryny okap bermegi, nesil terbiýesine nusgalyk görelli bolmak bilen bagtyar raýatlarymyzyň bayramçylyk şatlygyny goşulanyrdy diýip maslahatda edilen çykyşlarda aýraty nagtaryp geçildi. Arkada Prezidentimizin şahirany kalbynden joşup çykan ajaýyp goşguty watany janyň teniň bilen söýmek, ony gözüň görejidej goramak ýaly çuňurmany mazmuna ýorulan oý pikirleri, duýgulary özüne jemlege. Watan mukaddesligini, onun gözelligini, ene toprağın sahawatyny, aydym sazly ülkemizi belentden gasp edýän mehriban arkadagymyzyň Jan Watanym Türkmenistan adly goşguty bagtyar raýatlarymyzyň kalbyny joşdurup, watançylyk aydym bolup, olaň dilleriniň senasyna uruldy. Mehriban arkadagymyzyň düreden täze şahirany goşguty, halkyň arkadagly zamanaty şygary bilen başlanan 2022-nji ýylyň ilkinji günleriniň dawarly çärelerini ýokary ruh halentligi betleýär diýilip, dawarly maslahatdaky çykyşlardan atarly. Maslahatda gatnaşanlar watan hem döwlet diýen bir betegi düşünjäni özüne jemleýän şeýle ajaýyp goşguýyny halkymyza sowgat bermegi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokary götürmekde alyp barýan döwlet ähmiýetli işler üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawara gatnaşyjylaryň belleşleri ýaly Hormatly Prezidentimizin täze eseri, garaşdyrlyk ýyllar içinde edid watanymyzyň ýeten derejesini, ýurtymyzyň dünýä ähmiýetli başlangyçlarynyň uly rowatçylyklary betlenýändigini aýdymlyk bilen görkezýär. Dawaral maslahatyň ahyryny oňa gatnaşyjylar milli medeniýetimize, sungatymyza, çeper edebiýatymyza uly sarpa goýýan mehriban arkadagymyza ýüzlenme kabul etdiler. Maslahatyň dowamy welaýatyň medeniýet gösüňe diýişgärleriniň, estrada aýdymçylarynyň ýokary ruh halentligi betlenen çykyşlary bilen utgaşdy. Milli medeniýetimiziň, sungatymyzyň ösen derejelerini giňden beýan edýän çykyşlarda mehriban arkadagymyzyň dünýä nusgalykly wajyşlary, halkyň arkadagly zamanaty ýyly we bagtyarlyk döwrümez belen teňde gasp edildi. Hormatly Prezident bu şöýleň 7-nji ýanwaryna geçirilen Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly täze ýyllaky ilkinji mejlisinde fevral aýynyň başynda halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine geçirmek teklip etdi. Mejlisi geljek 30 ýylda ýurdumyzy ösürmegiň maksatnamasyna seretmek, hemem onu tasdiklamak, şeýle hem 2021-nji ýylda alınıp barlan işleň jemlerini jemläp, şu ýyl üçin wezipler kesýetlemek bilen baglanşykly meselelere serediler. Şununla bağlykda Mary welaýatynyň etrap şäherlerine wagty netihat şäherleri ýaýbanlanyrly. Fevral aýyna geçirijek halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine giňden taýýarlyk görülýän häzirki günlerde Mary welaýatynyň şäherlerine hemde etraplaryna welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň, siýasy partiýalarynyň etrap şäher komitetleriniň guramaklaryny wagty netihat şäherleri geçirilýär. Maslahatlarda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň, siýasy partiýalaryň, ýaşul netliň wekilleri çykyş edip, döwletimizi, döwlet, jemgyýet, şahsiýet gatnaşyklarynyň bitegligi barada giňden gurrunlar edilýär. Halk maslahatynyň mejlisi milli liderimiz bilen halkyň bir ýere jemlenip, döwletli pikir alşmakda türkmen demokratiýasyna öz münasip ornuny alan halk taglimatynyň ýene bir aýdyň şöhletlenmesidir. Bizim gadymy köklerimiz, mirasymyz täze taryhy eýýamda ýurdumyzyň öz azaýyp geljegini gurmagyň esasy binyadydyr diýip çykyş edenler bellediler. Olar bagtyar raýatlarymyzyň watanymyzy gülledip ösürip, halkymyzy has eşretli, rowaş durmuşa alyp barýan gahrman arkadagymyzyň daşyna mähkem jefsigini, garaşsyz watanymyzyň geljek ösüşlerini şahsy goşanyny goşmagyň her bir raýatyň mukaddes borjy bolup durýanlygyny giňden belleýärler.
Daşoğuz vilayetinin telekeşleri hormatly prezident bilen döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerine netijeli peýdalanyp, işleriniň depkinlerine has hem güýçlendirýärler. Vilayetin Niýat Fadynaky tarapynyň şäherine ýerleşen Kemil Guruji hojalyk jemgyýetine alınıp barýan işler munyň aýdyň mysalydyr. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Daşoğuz vilayetynyň telekeşleri halkyň arkadagly zamanat ýylynyň häzirki günlerine işleriniň depkinini tähelçede gowşatmaýarlar. Tenagatçylar we telekeşler birleşmesiniň agzasy bolan Kemil Guruji hojalyk jemgyýetiniň telekeşleriniň durmuşa geçirýän işleri munyň aýdyň mysalydyr. Vilayetyň Niýat Fadynaky etranyň şäherine ýerleşýän bu kärhana gahrman arkadagymyzyň ýygyderli berýän tapşyryklaryndan ugralyp hemde milli liderimiziň hemayet gollawyndan netijeli peýdalanyp, uly isleg bildirilýän poliproplen haltalarynyň ölümçiligini ýola goýdy. Hojalyk jemgyýetine ornaşdyrylan häzirki zaman ötün kämil enjamlar kärhananyň zähmetör işgärleriniň ýokary hili önüm öndürmekligine mümkinçilik berýär. Xitay Halk Respublikasynyň getirilen kämil enjamlar önümleriň ýokary hil derejesine öndürilmegine mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bu önümler degişli talaplara hemde dünýä ülümlerine laýyk gelýär. Kärhana Çiğmali Balkın vilayetynyň Gyýarly şäherçesindäki polimer önümler zawodundan, şeýle hem Türkmenbaşynyň nefti gaýtaýan işleýän zawodlar toplumyndan alýar. Kärhana dolu güýjüne işlänne her aýda 150 tonna çiğmali gaýtadan işlemäge mümkinçilik dörer. Bu ýerde öndürilen ölümleriň harydarlarynyň az däligini ýörüte bellemek möhümdir. Ölümleriň eksport edilýändigini hem bellemek bolar. Her wagtda bu ýerde öndürilen ölümler Özbekistana, Owganistana we Russiýa eksport edilýär. Bu ýerde zähmet çekýänleriň aglaby bölüginiň ýaşlardan ibarat bolmagy gowandyrjydyr. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyny 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasyna ykdysadyýetyň döwlete degişli däl bölügini ösdürmek ileri tutulýan uğurlaryň biridir. Bu arada milli liderimiz hemişe nyktamak bilen belent wezipeleriň eýlenilmegini belleýär. Munyň öz kärhanada işlere öz goşy badalygy berýär. Häzirki gazanylýan netijeler bu maksadyň hasyl boljaklygyna ynamy artdyrýar. Şunun ýaly giň mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimize husus kärhananyň işleri alkyşaýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadamydan döredip berýän giň mümkinçilikleri esasynda halkymyzyň milli medeni mirasyny, depde suwlaryny, el hünärlerini öwrenmäge giň ýol açyldy. Döredilýän giň mümkinçiliklerden ruhlanyp joşganda zähmet çeken watanymyzyň bagtyar denanlary milli el işleriniň dürli görnüşlerini taýýarlap, geljeki nesillere miras goýulma uğruna nusgalyk işler görkezýärler. Mahtum Muradynaky Türkmen Döwlet Üniversitetine talip ýaşlaryň arasynda el hünäri ilgidaratly dörejilik bäsleşe geçirli. Dörejilik bäsleşiniň şertlerine laýyklykda üniversitetiň talip ýaşlary milli mirasymyzyň gadymy nusgalary bolan halaçylygyň, dokmaçylygyň, keçe basmagyň, keçe gaýamagyň, alagy öwürmegiň, ösümliklerden tebiği boýaglary almagyň däplerini hem de tilsimlerini öz içine alýan ilişkiler bilen gatnaşdylar. Bäsleşe hödürlenen ilişkileri ýaşlarymyzy milli ruhda terbiýelemäge we bu uğurda olaryň okuýup durbaşanyklaryny ösdürmek bilen senetçilik sungatymyda bolan höweslerini, buýsunçlaryny hasa artdyrmaga ýardam edýär. Talipler tarapyndan taýýarlanan işler şöhratly taryhymyzyň, milli mirasymyzyň, amaly hasam sungatymyzyň kämil derejesine ýeteni orkadýar. Bäsleşikde türkmen halkynyň müňýylliklardan häzirki günlerimizde gelip ýeten ili işleriniň tebigat bilen sağlaşygyna da göz ýetirmek bolýar. Ine toprakmada ösýän bir ösümlükden alınýan tebiği boýaglaryň türkmen denanlarynyň el işlerini öz beýana tapyp, tebigat bilen milli mirasymyzyň berk baglanyşyny görkezýär. Gahrman arkadamyzyň käbesi oglawat edýäniň durmuş hemde zähmet ýoly, beýik enäliň milli el işlerini ussatlykla ýerine ýetirmegi talip ýaşlar üçin nusgalyk mektep bolup durýar. Mahtum Muradynaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň talip ýaşlary bagtyar durmuşy peşkeş berip, okumaga, döretmäge, kämil hünärmenler bolup ýetişmäge, milli mirasymyzy döwrewap öwrenmäge hem de ony wagt etmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize alkyşaýtdylar. Ýagşylyk Haýfadan Naky Halkara Neft we Gaz Üniversitetine el hünäri ilgidaratly dörejilik bäsleşe geçirli. Hormatly arkadamyň nusgalyk kitaplaryna hemde talipler we okuwçylar bilen geçiren umumy watançylyk sapagyna beýan eden türkmen halkynyň müňýylliklardan göz başalyp gaýdýan milli mirasy hemde maddi gymmatlyklaryny gorap saklamak, olary wagt etmek hemde geljeki nesillerimize ýetirmek hemde döwrewaplaşdyrmak baradaky öwüt ünlewlerini, gymmatly nesihatlaryny durmuşa geçirmek şeýlede ýaş netli milli gymmatlyklaryň esasynda terbiýelemek we bäsleşiň esasy maksadydyr.
Halkın arkadaşlı zamanası ýylynda Daşol vilayetine geçirilýän maslahatlar, aýdym täze dabaralar hemde bätleşikler bir-birine ulaşýar. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryna, edepli hem çepereli Türkmen gözelatly bätleşiginiň Daşol şäher Könürgünç Saparmrat Türkmenbaşy Gurban Sultan eje Aktepe Bollumsaz Guwada Görogly Ruhulent etrap tapgyrlar geçirildi. Olar şäher etrap häkimlikleri, Dinanlar Birleşiginiň şäher etrap bölümleri, Kärdeşler Arkalaşyklarynyň etrap birleşmeleri bilelikde guradylar. Olar şäheriň hemde etraplaryň çeper elli gyýdlary gatnaşdylar. Bätleşige gatnaşyjylar gyýd edebi, ýyl edebi, hünärim bar, hormatym bar. Arkadaşly diýarda türkmen gözeliniň buýsançy şertleri boýunça bätleşip öz ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Bätleşikliň bütün dowamyna gyýdlar özüniň el işlerine bolan ukybyny, zekiyini usatlyk bilen açyp görkezdiler hemde berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny wasp edýän öz ýürek buýsançlaryny şahirane setirlen, çeper taknalan, aýdymyň, destanyň, goşgynyň gazalyň üstü bilen beýan etdiler. Bu ýerde ýeňiçi bolan gyýdlar bätleşen wilayet tapgyryna gatnaşma hukuk kazandylar. Çykyş eden çeperli usat gyýdlar milli mirasymyza, medeniýetimizde, sungatymyza belent sarpy goýan mehriban arkadaşymyzyň adyna tüý sürekden çykýan alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly Nursu ýurdumyň aýtany we paýtagyň Aşgabatda 17-nji ýanwarda saat 20-den 18-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gulugynyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkın vilayetine ütkäpýän ultuqaryp gara açyklaýar şäher ömürli bolmagy mümkin. Günne ordan tezis konto 9-dan 4 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gatyşany maýly. Gündüzine 5-10 gradus kenary hatraparna 1-6 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine ütkäpýän ultuqaryp gara açyklaýar şäher ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy gün bataran tezis konto 9-14 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 3 gradus sowukdan 2 gradus seçeni maýly. Gündüzine 1 gradus sowukdan 4 gradus seçeni. Günorta taraparna 7 gradus seçeni maýly bolar. Maru vilayetine ütkäpýän ultuqaryp ýaşşar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy gün bataran tezis konto 9-14 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 0-dan 5 gradus seçeni. Gündüzine 5-10 gradus maýly bolar. Liverpool vilayetine ütkäpýän ultuqaryp gara açyklaýar şäher ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy gün bataran tezis konto 9-14 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus seçeni maýly. Gündüzine 6-11 gradus maýly bolar. Daşol vilayetine ütkäpýän ultuqaryp gara ýagary günorta ordan tezis konto 7-12 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 3 gradus sowukdan 2 gradus seçeni maýly. Gündüzine 2 gradus sowukdan 3 gradus seçeni maýly bolar. Paýtagyň Aşgabatda üýtgä turýan bulutlar garga çykýar şäher ömürli bolmagy mümkin. Demirgazy gün bataran tezis konto 8-11 metre ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 0-dan 2 gradus seçeni sowuk, gündüzine 0-dan 2 gradus seçeni maýly bolar. Ýurdumyň şu ýanwar aýynyň 18-ine magnetik haýsatynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edi watandaşlar gyş pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýykly gynmegi. Şeýle heme häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Bu moýsul täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýaşar. Bulary berjay etseňiz, ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär ösenýär. Ähli ötüşleň ödenine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenir.
Hoş sağ olun, edildiler.